Gahryman arkadamyzyň başlangyjy we ýigidleri tagallaty bilen biniýat bolan täze şäherde geçirilýän medeniýet tepdeliginiň her bir gününiň şanly wakalary ýatda galyjy pursutlary ötlenýändigini bellemek ýakymly. Hepdäňçäklerinde başladynylaryň, ýaş estradaçylaryň, teatr artistleriniň, dörejili işgärleriniň çykyşlaryna möhüm orun berilýär. Şunu körpü artistleriň çykyşlary gurulýan dawralara gatnaşyjylarda ýatdan çykmajak täsirleri galdyrýar. Yerelen aýtsak medeniýet tepdeliginiň ösüp gelýän ýaş nesilleriň sazlaşykly ösmegi bilen baglanşykly meseleleriň rowaçlyklary ötlenýändigini görkezmegi bu çäranyň tapawutly tarapydyr. Ýurdumyzyň çağalar dörejilik toporlarynyň gatnaşmagyny arkadagyň Bagtyar nesilleri atly aýdym saldy konsert medeniýet tepdeliginiň ikinji gününiň dawralarynyň many mazmun taýdan baýlaşmagyny şertlendirdi. Konsertiň dowamynda ýaýwanlandyrylan çykyşlarda ýurdumyzda Bagtyar nesiller hakda alada, takawutly türkmen topragynyň gözellikleri we berkarar bolan Bagtyar durmuş öz beýany tapdy. Häzirki döwürde tutuş ýurdumyz boýunça şol sanyny Türkmenistanyň iň çetki şäherlerinde de we owalaryna da çağalar we ýaşlar üçin aýdymsat hemde sungat merkezleri, ýürüýte dörejilik mekdepleri hereket edýär. Çağalaryň boş wagtlaryny peýdaly we gyzykly geçirmeklerini, olaň saglyklaryny berkitmeklerini esasy ugry edinýän durmuş maksatly desgalar ýygyderli gurulyp ulanylmagy berilýär. Aýratynam çağalaryň höwüsleri nazara alynıp, dürli gurnuklary özünde jemleýän medeniýet we sungat edaralaryny ösüp gelýän ýaş nesilleriň sungat dünýäsine aralaşmaklary, olaň zihinleriniň açylmagy üçin ähli şertler döredilýär. Çağalaryň arasynda her ýyl geçirilýän milli we halkara dörejilik bäsleşikleri hemde festivallary, ýaş zihinleriň başlangyçlary we olaň özlerini synamaklary üçin giň mümkinçilikleri döredýär. Çağalary öz okuýup başarnyklaryny açmaga höwüslendirýär. Bu bolsa geljekki sungat ustaatlarynyň höwüs eden ogruny çuňur özleşdirmeklerini aýratyn ähmiýetlidir. Arkada şäheriniň Şükürbaşy adyny çağalar sungat mektebinde ýurdumyzyň çağalar dörejilik toporlarynyň arkadagyň Bagtyar nesiller atly aýdym sadly çykyşlary Bagtyar çağalygyň watan hökmüni ikrar edilen Mehriban diýarymyzda ýaşlaryň sadlaşykly ötüş wagtda ähli zerur şertleň döredilýändigi üçin hormatly prezidentimize we gahryman arkadagymyza hoşallyklaryny beýan etdiler. Ýaş artistleriň joşguny aýdymlary, sadlary we tanslary tomoşçularda uly täsir galdyrdy. Medeniýet tepdeliginiň çäklerine çağalaryň çykyşlary halkymyzyň zihin çeşmesiniň miýdemedliginiň aýdym suwutnamasyna öwrüli. Şu gedekki konsertiň maksatnamasyna ýaşlaryň okuýup başarnyklarynyň dürli ogurlaryny açyk görkezýän aýdym sadlar bilen bir hatarda milli sad medeniýetimiziň köpegiş günlüligini beýan edýän dürli eserler giridildi. Bu özi ýurdumyzyň zihini çağalarynyň sungat dünýäsine has içkin aralaşýanlygynyň we ýaş zihinleriň halkara giňişligine meşgurlugy eýe bolan sad eserlerini ýerine ýetirmäge okuýuply dogunyň nowatdaky beýanyny öwrüli. Häzirki çykyşlar çağalaryň sungata bolan höwesiniň ýokary dogunyň nowatdaky beýanyny öwrüli. Şükürbaşy adyny arkada şäher çağalar sungat mektebiniň hor toporunyň alkışnama atly belent ruhy wetlenen çykyjy medeniýet tepdeliginiň şäherlerine geçirilýän çağalar dörejilik toporlarynyň konsertiniň jemlenýäsi boldy.